Aleyküm. Aleykümselam. Pelvan kurban mı? Ha, bun Umut papatı. da şükür. Kovmi adaylar. Umut Allah'a havuz saçımızı papak ya sıkır kelle olup halkın önüne çıkmayın da. gatwo wediyan. Pelvan o halmradam gelir. Dija alia bun halmradağın doğulunmuşum. O Tuğlama, giren tuğlama kutlar. kutlarsın ondan halk bile salamlaşmadın Pelvan. Sen yadından çıkaryan. Havuz var yardımda salamlasan ne oturuyorsun? İllesler selamun aleyküm. Sağ oturur musunuz? İnşallah sağlığınız umuttur. Bize umut da. Benim iyileşlen bilen salamlaşan hemen ve lokan salam ne Pelvan bilen gurrun devam ettiriyor teadır Almra Dağı da gelmeli bir yerlerden çıkar bun doğulan unu o kutlar ne Pelvan bilen Soğut tanıdınız mı Safara? Soğut. hay soğudu işlesin biraz ne suç soğut ben tener adamlara Tuğlama hal burada can ettiler. o da demedi ya işim kana diyen oluyor onun kan maad mı bilemok men ne varlap bilemok da uzo işim kan balık diyen olma mümkün kim bilir o mu hali adaylar Pelvan yeni dinleyiciler Umut'ta 3-4 gün çıkmadan sonra hem mekşi Pelvan soruyorlar bizi bilen adamda işem yok Pelvan hem mekşi niye de Pelvan niyedir doğru Pelvan ya sapıyor var yani bir problemi var adırak soyadaydan çıkmadık doğrular aydayın halka Türkmenistan'la öyümüze varıptırlar at familyalarını yani orman işgarları olmalı at familyalarını alıptırlar ondan sonra kakamın ağalarının maskalasının at familyalarını alıptırlar işleyen yerlerinin nemelerini alıptırlar ondan sonra Ecem var kakama geçen yıl ayrıldı ondan sonra Ecem'in bağır nemesi hay demet be arkayın ol bu zatlar ayda oturmağım yok benden ben aydıp verdim hiç darık bağının Pelvan çok gödünlük oturun men olamsın gayrat çıkma dedi sözler dedi menem sözüm verdim ya onu biraz sonra gurlayın men sapara bolya sen arkayın demet o Pelvan hiç darık bağının yankı ne Halmra'da da kulak şunu kabul edelim memani Halmra'da bir yerlerden çıkarıyor alo Halmra Esselamu aleyküm Safara. Aleyküm o sen doğulan unun ulen kutluyat ne Pelvanam kutluyat yani doğulan unun ulen Sağ olun Safara. Selamat malurada. Oh, ve aleyküm esselam Pelvan. Ay, inim. Berekellah. Şuun men çinen bir kovgun doğulan günüm yani sen men doğulan günüme ingullu kan soğuk seni görenme hoşunim. Ören şat sen görüyen. Sağ olun. Sen ya Türkmen yiğitleri halkımızın her bir ocağında doğursun. Bizim halkımız. Ben sonardı. Sağ olun. Ay berekellah. Ne ama saçın sıyırdın mı kellene papak kayıpsın mı? O karantin öyün içinde saçlı bulaşıp görmeli. Arasında olurluydık da.
Ay tapara onu kimden saçımı sıyıraymalı bizim karantinada duran adam yaşlı. Yirdirecek ol kime yirdirel Halmurat? Yani daşına da çıkıp bolan o saçların büyütüptür. O Komşun var tokan yaşlı ver eline pekini. ay o Ya, kelle top bak gelmiyor. bizim Halmurat o toğdan yaşlı kelle saçından o ağaç Yani dokoyda ağaç kesip gören adam kellen alır gider buradan demedik yanlış. ben yakısı pekili uğrun burada adayden yadıma düşüktü. O kulluğa çağırlamada sallat bol. Yani doğru kulluk tosunmadı kurvanı. Bol yeme şu kurvanı olin yemesinden ovasından olamsal bavaraplı. Onun kellemi yeme brit böyle tire kızılgan o kellem. Ne o kurvan dostum ne diye. Ay bağışla pekin büdüreydi diye. Son büdüreydi. Pekin büdüreydi diye. O sağlık kuruluk mu? Yaşım ya dayılan ama pelvan öydakilerden hemmesi kurgunçuluk mu ecen ya dayı? Ha, oňat da şükür oňat diýerler. Ha böyle. Dowlanuňy gutlajaktym, gutly bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Sağ olun, sağ ol, sağ ol. Gerçekde de görjüňiz gowy bolsun. Arzuwlaryňyza da inşallah ýetersiňiz. Bizem ýetersiz. Bilelikde yeter solardı ular. Sağ olun, Tanrı alkasın. Hova, indi näme ýygnasdyň bu gepleşik. Mene şol pelwan geljek diýensiň akly işimi taşladım, gaýtdym çağılar tort büsüripdir, näme dipdir. O aktyklar geljek diýdi. Ýok, bugün biziň öz başymyza bärde bir eme dabara gurnaýa saparagy pelwan işimiz dip bäri öýge. Halmurat doğulanının olsa onu yemeni şu peridaçan ken alıp var. O pervan ikimizden neden sonra olunu cevap vereli. Onun doğulanının olan için kıyıskacık nemeslerim oluyor. Peridaçanı oluşuna göre. Ay yok, la saparagy mene ýa-da şo pelwanyň göler ýüzüne öýrenip geldim. Dogrusyny aýsam men näme peredasa da taýýarlanamak barda men onu gürleşip gurrun gatkan bugün hana we sahypamda goýdum, aýtdym şo biraz maňa 3 gün wagt beriň diýdim da adamlar. O gelen hatyň aňyrsy we bärs ýok 2000-den geçdi men olara jogap bermeli. Zynk boljak gala näme ýazylypdyr onu bilemek için. Şuma 8-nji aprel okap bu torp bar ýany. Bunu Halmurat matlagat berýän bir sana fikir taşar diýen bolyn eden okda men Saparagy giň ýerin görüň ne diýen ýaşly karantina tüp aktyklaryň gelip bilen akama getmek. Bolýa ýeme mesele ha gaty kan şumahy gelin onu göni şu Türkiýedaky oğlulyň meselesine geçer. Eger ursat berseňiz. Şumahy şu ýertiden märi bir 7-8 ýerden jaň elde Türkdaky oğlanlar. O ene ýaşullydy bize 3 hepde bäri işde oturulamadan bar 2 hepde onun köprek oturulamadan bar ine iýmitimizem gaýgy bolýar. Nähil çözgüt bor. Bir kömek edip bolmazmy? Nähil bolar? Ne şu barjamyzda işde oturan oğlanlar bilen paylaşyp çykyp otur daşda wöragymyzdakylar bir köçe çykmasyn bir dilekçilik etmesin ýene ýaly terzi aýtdylar da. Ine dogan dostluk gatnaşygyny kömek edip otyra bir-birine. Ýöne biziň hem elimizdäki näçe güne ýetjek bilemzak. Bir nähil çözgüt bor, näme edip bor. Dün ana saparagy bilen eden gurruňyzy diňledik. Ne pikir edýändir-de biz göni baryp şol Erdoganyň kapysyny tyrkyladyp açyp bilýärsiz. O beýle däl, ýöne nähil umumy çykalga bar şu saparagy. Näçe gowy boljak. Ana perwana motiv olamsa dowlatda ýaşap oturdy. Näme de görýäňiz çykyşy, çykalgany? Halmurat bir yankı özara kömek yankı fonduny döretmeler. Karantin döwründe näde döret bolýar men o giň ýeriniň gurrun edýänne. Ol bu nertirne metjekler bir hata peti açyp o şo fondu döredip o şo taýyp pul aktaryp onuň kömegi şey edilmede şey başlamalı. Ol fondum o ımıklı gowy bolmaly. Ken onuň bir zat açdyk zat diýdim de. Şu fonduň adyna ne bil başarar. Dip at koy ne fonduň ady şolanyň o şu kıyınçılıktan çıkmany başarar
yeni alak neme bilen onun şotayık her kim gücünün yettiğinden beşayı uğrudur da onun dama köl olur. Onun şeydi kömek edilmese onun ben yani Türkiye'deki bir tane arkadaşıyla görüştük. Onun hem mecedi öğünün otuyor. Yani ben yaşımdakiler büyüğünün dışarı çıkan orada. Yani bir neyse vaktin var. Onun edilen nemelerini nemetti. Köp şehirlerde yani fırın var da fırınlıydı. O çok çıkarne olmalılar. Çörek pişiriyen neme. O son nemeleri adamlar öğlerine otuyor. Dışarı çıkmak yatağı var da şu an Türkiye'nin köp şehirlerine. Hatta hem yerine deniyorlar. Sonra yani çörükçüler çörük pişen son maşinlerini yüklep o neme Rupura'da neme yazıptırlar yürüytü. Yani adamlar çağırıyor. Onun her padeyetin yanına var ya. Çoğunluğun kıyıgır ya. Adamlar balkondan nemeden yani yüpün tarlaya çörüğünü neme diyorlar. Suçular şolar yalak. Devletin içinde şolar yalak kurumaçılık var da. O pullumu, muğut mu onu ben bilmedim. Yani devletim kömük ediyor. Türkiye'de şu atlar katı arkadaşlıklı, katı neme gidiyor da. Yani bir adam kayarçılıklı, insan perver nemelikleri gidiyor. Bizimkilerim TR'de oturandırlar ne edip demedilenlerini. Şoları alak birek ollap demedilmeli. Halmradağı bile taparağı bunu adamın ekleme yani etme mümkünçülüğü yok. Yağdayım da yok. Hep bilem şu karantinini otuyor. Bilek hep çörüğünü bir yeri getirip veriyor. Sonra alak yağday kıyın. Onun bu işleri fatorsu var ilçkana. Şolar promoçuluğun devleti şolar nemetmeli, başvurmalı. Biz nemedenimiz bilene bir yani protokol ile bir zat var da o sıra oyurlar karantin butoran son biz bilen gürleşmeli vasıta yaparlar. Onun hem becesinin verdiği öğütlerini yetik düşünüyorum hal bırak. Düşünüyorum. Zat edip kömök verir yalak demedi elle. Bu zatların hem mecesini halk olup öğütleri alet etmedi adamlar yaşap yören ülkelerini o cemiyet ne edip tayinlik görüyor. Ne edip neme diye o şu zatları görüp öğren sizem şoları yalak rap olmalı. Onu yönü o ağaçlık kıyıranın ulen bolyan neler ol hiç kim o deydeki bu yağdayda başka bir yerine çörek verme mümkünçülüğü yoktur. Almırat yağdaylar katı kıyın. Ayda otuyorsa Amerika'da da hatta gününe 2000'e yetiptir de öleyen tanı. Öyle işsizlik şu an 17 milyon orada 17 milyon orada 30 milyona çıkmalı diye de. Tarihte 100 yılın tarihinde en ulu işsizlik olmalı. Şoları alakatı ulu problemin ne mi? Onun her devlette de şunun alak. O Amerika'da değil, İspanya'da şunun alak, Fransa'da şunun alak, Angliya'da şunun alak. Türkiye'de şu adetten aşağı nemeleri kabul ediyor. Onun 5 tane ya 1 milyon, yarım milyon Türkmen bilen gayretin meşgul olacak adam yok o tayda. Her kim göğe halkı göğe demedi bilen demedi yani. O yöne onda da bir köçedinilen adamları yok. O tayda da bir adam ne ilem orada bir gözlerini gezdiriyorlar mı kendine. Ben yağdayını yani Türkmen'in yağdayını bilem yok. Ne ilemdini. Yani berden edip bilecek kömeğimizde yok. Dil kömeği olmasa nemetmesek. Bizim şu kere daha çalanımızı Türklerim dinleye, burada Türkiye'deki yaşap yörün birleşlemizden dinleye. Başka devletlerde de dinleyen nemeler var. Çok fondu, bırak demedim, şotayık bir beşayını yığınap, bu koronavirüs, yani bir hepteden oturacaklar değil, 3-4 aya çekmedi, 100% garanti, onun ağrık udolacak, udolmağın mümkün.
Ona da hiç kim yani garanti verilecek adam yok da. Yani şu an İspanya yağmur piğe yetti diye de yetip var ya. O da konkret nerede yetip var ya da. Halk dursunum yeme hem de panikan onun yanına. Yani şolur yağday onun katı kıyın yağdaydı. Adamlar yönü gururlaşıp o yağıyla edilen öz ara demetişip düşünüşüp kömök etmeliler. Bu kömök burada ferişte tapanda da bir Arap'tadır, bir şeraptadır. Onun arasında yüzlerce kilometre var. O kömök elini uzadığında da nehile geçecek belli derler. Yani pulu veren de banktan almalılar. O ne duvarsa misal için ayyanlar. Taşer çıkmak kadar. Onu iyiden aldı. Ne duvarsa. Yağdaylar katı neme son için yani iyi çıkana halkı yığınan olsa öd yurdunda insan öd yerin öd nemen yenille demez çözümü. Bu yabancı yerde yat yurtta sen kime gerek? O yaka o değil öd yurtlarına nemelerde de ne bannisalarda yer yok da. Nokislarot deme yetin o. Sol qarrılara berin oklar yaşı 45'e yeten nemeleri ilk şoňa neme diýerler. Qarrıları ýöne grafik üşüp goýýarlar da. Öýlerin kini sebäbi açyl şonnalar da. O New York'un dagy nemesi suratyny berýärler nemede. Ýani Bratski magila ýalar. Nümle adam inleme diýerler saýlaýarlar geçikde bir ýerde çukurun içinde. Ýagdaý şolur ýalar. Onuň halmyrat ben konkretni näme delip ýöne demesleňiz halk öz aralaryna birleşip arkalaşyp o yerli ýagdaýa görä bir çözüm tapmalylar. İnsan şol bir ýerde ýaşaýanlar, goňşulary wadyr, nemeleri wadyr, olar näýilek neme diýär, şeýlere bolýan ýerlere madyr. Kimiň näýilek şertde ýaşaýanlaryny bilemdi o biz halbuki. Men şeýlere pikirim bilmedim Almurat. Tapara sağ olun aydın pikiriniz üçin men diýjek bolýan zatym şol adamlar indi howsala düşüp başladylar da ýurdun daşyny akyly içine akyň gaýga diýär, içine akyly daşyny aky studentler gaýga diýär. Hemme döwletlerin tiň aýdysyny diýär, hem karantina hem kyn ýagdaýda. Bizimkiler entek bu tragediýanyň düýbüne düşünen ak diýip pikir edýär. Entek görün aklar aňyrsy bilen näme bizi näme garaşýarlar. Ol haramdady hökümete aslında halk bilen işi ýok. Ol özüni halat etse bolur. Ýöne şol men görýäňim Hindistan'da bir 150 goly şol ağır hassa da onu Türkiýede kelimiz nähile bolsa janysa ılgap beren ýaş oglanlar, ýigitler, gyýdylar, o taýda akly hassa bolup gelen adamlar. Olar ýol kireýinem haslap goturdylar beýle. Ondan bir hasap aşşygym bolsa Şübet düzgününe göre bir hiç olmayan bir wagt bellemeli, barmalı, kabul etmeli, açmalı, o bilen wagt talap edecek. Şoň üçin gysgaly ota Hindistan'a kömek uğratmak üçin men şol bir ýadygarlyk kitap açmak üçin ýörüte kont açypdym da hasap öz bankamda. Olmasa şoňa goýdurup, soň ilkinci nowatda şu Hindistan'a uğratsak soň beýleki ulukan fond üçin, şu ähli umumy kömek fondu üçin soň ýuwaş-ýuwaşdan açyberesmi kadygynda. Indi men näme etjegimi bilemok. Indi bizim häzir bu döwletde Paschy, ýani bu Hristiýan bayramçylygy, ol hepden birinji günden bular işlerine. İkinji gün iş başlanjak. Onu o taýda da Hindistan'ın aklarym, onun ikinci gün barıljak bolsa, o taýda açyljak bolsa, ýenem 10 gün, 10 gün wagt talap etjekdi. Oradan kim onuň diýeri galjabam ýok, men bilemok. Almurat, sen pulu nirä berjek? Hindistan ile yer ullokan, olur gidip banka gitmeli, daşaryp çykmak kadagan.
Yok, bir adam var da şu hastalan yani, onu gözökçülük ediyen. Olmasa sol yigidin adına uğratmalı. Olara gözökçülük ediyen olsa, ol barıp şolara dermaniya imitin alıp bilir de, yani onu görüleşmeli. Ya olmasa da hükümet kömek etmeyen olsa ilçihana uğratmalı. Gitti, biz pul bizden eyelik edin gitti. Çıkında barım sol adamlar tapın diyeyim ben. Ne etmeli onlar? Ona gerek geldi. Sen ol başayın ulen ol 150 adamını sen bir daptırık verip bilersin. Orayın koy devlet etmeli. Devlet ne Kur'an'ı ilçana pulu vermeli. Şu halka tereder yalat. Düzgün şey etmeli. Ol ikimizin öyümüzü hem medadımı satan da onları bir daptırık yeter halmırat. Düşünýän ýöne olar etmänli bizin olar ağzının ölsünip otursak bilenme bir göwnümizde jaýdalar bir zatlar etmeliler sapara ben şoňa diýip. Olin ýani realli nemetmeliler düşünmeliler bunu. 2 milyon adama sen nädip yeme yetirjek? Bizim ol milyarlap ya milyonlap pulumuz ýok albatta. Yo men aýtdym ha Gurban ola ugrat 2 milyar dollary Türkiýe hökümetiniň adyna. Goý olar şu taýda Türkiýedäki ilaty sormany 2-3 ay şu koronavirus gutarýança eýelik etsin. Boş duran otellerde ýaşasyn sanatorlarda adamlar işsiz galdy, çöreksiz galdy. Azarna da näçe olup bolýamaýdym. Ol etmezden adamlarym ýazyp otyr bizden bir haraýyslar. Men näme kömek etjegim bilemem. Almurat bunu çözümü dine ilçigana o serişteni iwelde de şu ilçiganayı vermeli, ilçigana ödü demetmeli. Şu meseleleri ödü kaldırmalı. Bu başka ikimiz bu gromoçuluğunu bu garantinin içinde hiç rahat edip bilmez. Emme de realne düşünmeliler. Banka çıkıp bilen o Almurat. O ilçi näme de bolsa köçe çıkıp bilýär. Sebäbi oň bir demesi var. Statusu var. O statusu var. O barjak şäherine barıp bilýär. Nemetjek ýerine nemedip bilýär. Adamlar nirde ýaşaýanyny bilýär. Näýilek neme razmission nemediňini bilýär. O birede näçe halkyň ýaşap ýörenini konkretne bolmasa takmin bilýär. Bular yankı pehlivanın eline düşüp görmelilerle çodatlar bir meşgul olmalılar. Pehlivanı da ellere mi yetmelilerle? Görüp pehlivanı kovuyorlar, son için olaymasın diyenler ben. Doğru. Hani onunla pehlivanın nimede geçeli bir onu aytacak diyecek, koyacaklardı var mı? Birinciden ben sana bir daha da, ama pehlivan, ben sana bir daha da sana bütün halkıma duygudaşlık bildirir şu meselede. Ýazýanyň aňyrty bärsi ýok, maňa privatny, çatny ýazýarlardy. Her gün onlar çadamdan gelýär. Şoňa duygudaşlygymyzy aýdywar, pehliwan oglumyzy diýe käbir ýaşulrakdyr. Ýaşy kiçirak we pehliwan enimize, ağamyza diýip görürler, ama senin kiçiraklaryn bar bolmaz şembeller. Ýöne bütün halkyň tarapyndan. Onu maýdaýyn sana. Ol marly iýleşleň bar, onu bilmeýän eken welayetler. Bu fakat bolsa bizim owadoşymyz da kenip sen şu orta çykanyňy da begen iki bolup bilmän ýören adamlarymyz bar. Onu aýtmak gerek sana. Enim sen ýekedarsyň. Sen ýekedar bu meselede absolut. Şonu näçe bolun sana. Hani pehliwan bir zatlar diýjek bilen. Hawa diýjek aýdaýyn. Almurada sağ ol. Habar getmekde. O illeşlenmeden sağ olsunlar. Mesela şu yankı Türkiye'deki neme meselesinde ben fikirmem sizinki gatymem westa. Birebir aynı diýsem boljak. Yani döwlet görüşüp kömek ettirmese o 2 milyon adama bizim fondumuz ken peyda vermedim kadip fikir etken. Çünkü şu taýda belediyeler halka kömek etdi. Olum Türkiye vatandaşı bolan halklara kömek etdiler. O zaman yabancılara ken kömek etmekler. Daşar ýurtlara. Sizin aýdyşyňyz ýaly şu Türkmenistan ya pul uratmasa ya görüşüp ya gelecekte şular ýaly biz berer şu ad pulumuz ýok. Döwlet resmi işgaller görüşüp seýdip çözüm tapylmasa
yaman ağır bolur. Eger Türkmenistan şu illeslerini almajak bolsa, içine alıp seretmejek bolsa, Türkiye'de de yani pul verenlerine de Türkiye'de yani 2 aydan yani 3 aylar devam etse 2 aydan berde de imit etmezçiligi gıtlaşıp başlar. Sen puluna mislemez. Yanki alayı uğradık görmek akmalla deporda edip yani Türkiye'de yaşap öğrenleri. Sol men fikrim almılar dağı. Doğru diyeyim. Ama da iki tarafı var da mesela sen aydısın yani ol bir taraftan hakikaten Türk hükümeten Suriyalı aslıklı ölümlü yağdaydı bir kesel bir kırgınçılık o devlette de var da yok bolsa käşke bizimkilere eýelik eder yani. O üçüncü nowbatda öz raýatlaryna seretmeli. Türkiýe hökümetiniň türkmenlerden maksady içinde o näçe milyon bosgun ýaşap berýär Siriýadan gelen, Mısırdan gelen, başga döwletlerden gelen. Onun için olaryň bir götürjek emesi bar da, gowurma bar da daşyndan gelenler. İmit berjek ya kömek etjek. Şoň üçin öňünden gaçyp so 1 milyar tölen bolsa, hiç bolmany bir dogurlyk kömegini etdik, şonu saklamagy diýip aýtsa boljak da. Ona etmen oti Türkmenistan'ın hükümeti. Ne için Azerbaycan berip oti halkına kömegi şu Türkiye'dekilere. İçine alıp bilenek yani daşınma sol Azerbaycan cemiyetlerinin halkının sol taze bir restoranları var, näme var, birleşmesi var, bilecek. Yani sorur bir golluk kömegini, pulunu berip otiler. Türkmenistan berenak ne için? Yine soru. Şu tadiyatı mesele. Hazır bugüne çeli sesini çıkarana Türkmenistan'ın ilçihanıdan. O ta ilçihanın ağzını millet büyüşüp bararlık yazda yok. Köçe çıkmak kadağın, üyüşmek kadağın. O Türkiye devletinin kabul eden kararı. Ona hemmemiz boyun, o içindeyken daşındayken. Yani onu ne edip Çoloğlu'nun ardını yetirmeli Türkmenistan'a. Ne şu problemi? Yani hükümet televizyona çıkıp burada bilmeli halka. Daşınaka da içindeyken de vatan havarına çıkıp generali minlere çıkarıp boş ayıttırıp görmelilerle bir probleme bilen olmalı. Yine soruları halk bize veriyor olun bu cevabı hükümette hal bırak. Şolon ağzından eşitmeli cevabını. Bizim şu cevabı karışık, biz şu hükümete yetsin diye kuruluşuysa hal bırak. Şolon günde saatlayın dinleyen kendiler onu biliyor, görüyor. Evet, bizden günde yankı tapanlı itirini rolük kasap görülür hal bırak. Öyle mi? Onlar şu yalanın taşınına katı elbet görülenden bilen okurda görülür. Her zadın orijinali kopyasından kovudur. Adamlar son bir kopyasını seyrediyendirler. Bu da orijinalini seyrediyendirler. Siz yani kopya bilen görünmez. Gatı gen. Gen olun diyor Allah kuvvet verin bunlara da. Yine Pelvan şu sen yağdayında şulon halka korku sindirme mekanizmini yine özün görüyensin. Yine o yani oturan var ecen yanına varar. Gödök mü näme mi on men onçodun bilem ok da yani adına mı aydan näldir. O adam ýa ya korkacak mı, nervinçil edecek mi? O da atlar bilen bunun işi yok. Bunun at bilen işleri yok da. Yani hep sana korku salıp sen ustayda gürleme diyala etmeli. Kakan ağalarına işleyen yerini doğruşturup, atlarını doğruşturup, sonra korku nemedip sana basış etmeli. Mutal için. O senin pedini çıkarman oturmalı. Ben çok başka da atları uyumak diyorum kan dedim oğlum sen bulur bile nemedi yani kendi. Yine sen primerini milyonu koyar. Yine bana düğün türmeden yatıp çıkan bir oğlan akıl protestini gururun verdiler. Yazıyı verdiler.
Yani hayiş ediyen tesmi ütköt. O entagan ben o ayağımı şotaydım üdemok. O yan çıktı yeni alarak neme ettiler. Ne son tesini ütkötük ne şu nemeden son men şonam koyacak. Ne bulur milise durşu ile yani hem biznes katı ulu biznes her adımın demalarım için pul tölemediler. Hem mecedinin stavkası var. Son detal gurrun var ya da. Ben yani yüreğim yani çıdaman onun sen yazıyı ver deyip demettim de. Çıdar yalağım derler. Bu elektroşok değil yani de hatta da elektroşok. O katı neme yağdaylarda ulan diye bulmalılar. Olur da oyuncağı öğüttürler diye de. Yani bir kalta çığ doğrularına da elektroşok tutuyorlar diye de. Onu helledip gülüşüp oturuyorlar diye. Şol oraya adamlar adam yemesine de derler de. Ondan diye türmeye giren yankı taşında gelip görün 4-5 tane adamın adını vermeliler de. Yeni de talarıyalak var. Ondan abarot da şu erkek adamlar 60%'den kovrağı diye türmeyen göründür diye de. Bu şu korku aparatının içinden hemen soygun. O her adımda pul diye de. Adımında bir aşacak oldum, ölmeyecek oldum. Sonra alak ne o da korku mekanizmi şu. Ne pelvanın bir defa ekrana çıkanını görüp biliyorlar da ayağının aşağına türmenin içinde ne molyan görün okur da. Ne mi ki? Ne sonra ullokan sonra. Limek birleşin ettiriyorlar. Bu devletin sisteması şu. Korku sisteması. Şu düdüler yalak bunu tersine vurmalılar. Şu devletin hükümetin öyle korku yalak etmeliler. Bunlar halktan korkmalı. Şu sistema öğeleri onların beterini edeninden beterini çektiriyorlar da. Dünyada şunun alak nimeti vardı. Bu adam şeyi dahiliyorlar, duruşunu psikatını dahiliyorlar. Oturanın arkasında maşkalası var ha. Sağadı, çuğuatı, onların şu da atlara tiyine de oturuyor. Onların nemesinde korku irmeli. Bir adamın nemesi bilen ne derler? Giden doğru arkadaşlar nemesi bilen şu korkuyunu ondan gelip aydıp vermeliler. Şu oraya alak cümlesi. Onun adamlardan ses çıkmayanı, nemetmeyanım şunun. O hem de zaten korkup göründürüm şunun almırat. O da bir yıl, 2 yıllar 25 yıl şeyle, 25 yıl. İki nesil. İki nesillenімken. Yani ben Safara Doğu'nda olup aytacak saatlerimi aydıp bilmedim. Aydayın. Ayt pelvan. Sol geceme sol oraya haberler varıptır. Geceme yüreği olman son bar gözüm dikip oturanım sen hem yoklarlar deyip fikir etti de Ecem. Ondan sonra sözlerini gayret edip çıkmadıydı. Benim söz verdim. Sözüm istedim benim iyilen gepülen bana gayret edip yazmayacak dedim. O diyanın sebebi iyiler o dostlar barıp Wi-Fi çektirenler vardır da. Ayttan ekenler oğlunuz Türkmenistan'ın rahatlıkından mahrum ederler, çıkararlar. Hiç suat görmem bilmersin, ait oğlunu tavsır. Sonra çıkmasın öyle azatlığa çıkıptır. Deyip go edip çiğ sırıp kaydıptırlar. Ondan sonra yine avur aydan rahatları olur aytı deyip aydan okun. Ecemin öz fikir değil şul. Sana pul veriyorlar mı deyip soruyor şu etken adın için. Oho. Şolar yani negatif düşüncelerken ondan sonra berde Türkiye'den bir saniyeden ma haber geldi. Olon erbet diyen zatlara yok yani şol olun tanıyan mı deyip
Men bärde tanayan olanlar var. Okuyan yerimde. Şollardan habar geldi de. Onda ustayda men ayça qollayanladım. Sizinge majlisiniz al biz 5 milyon halk ödem Orta Asya'da Rusya'da alğandan soň garaşsyz bolan döwletleriň içinde töweregimizdäki döwletlere seredip görýän olarda internetim açylan mysal üçin Özbegistanda da, Kazakstanda da, Kırgızstanda da, Tacikistan toşna bilenmek bolun. Bize seretýän bolun ýöne bir-birimizi ijek bolup, ýanky gorkuşup bir hili gülkünç ýagdaýda ýaşaşyp görse. Yaman gynanyrjy ýagdaý. Bunu näde çözmeli bolsa indi çözmese gatneme. Perwan bunu günü yatıp gitmä. Perwan böyle aýtmaýan bilmedim. Aýtjak bolsaň aýt, men başla. Yok men aýdyp boldum, sizin aýdyp berin. Yani bu da atları günü yatıp çözüp bolunok. O Türkmende bir söz vardır. Günü yatıp hanam olup bolunok diye. Bunu adamlar jogapkärçiligini herkes ýeke Perwan ya Almurad aga da her kişi her şahsiýet adatlygyň jogapkärçiligi vardır. Şoňa üstlenmesi gerek. Onu kabul etmedi gerek. Her kişi ola diňe azygyna gıýgyryp çörek berdip görmek o hiç kime de gelişen neldir? Onu beydip adam bolup bolmaz yatıp demedi. Görüp jogapkärçilik duýan soň, bulan edýän zatlaryny düşünýän soň, bulan ähli nemesi yalandyr. Diňe yalanyň üstüne ne gorkudan yalandyr. Ne sen ejeňi neme dogollan gorkudan da yalan sözlek gorkutmaly. Hakykata aýtmalylar. Ne pula diýä, däme diýä, şolar ýalak bolgudy. Ine bizim yemeğimizden rolük kesýärdir. O sözüň ýartyny kesip, yerleştirip, nebedi onuň aşagyna da halk dönügi terrorist ýa neme ýene burada ýazyp. Bulan ähli propagandadan şonnalar. Bunu ýer ýalak halky gorkasyna saklamaly, towasy edip saklamaly, nadan edip saklamaly. Hemme adam mätäç edip saklamaly. Ýa bulan mehanizm şol. Özüm şunu ýokardaky oturan gat gowulýar. Türmäň içinde şolary ýalak mehanizmiň işleýänligini şol adam bilmeýän bolsa, ben näme diýseňiz ben demedeýin. Hemmesini bilýän, ýöne şoňa göz ýumyp, o taýda gorku mehanizmi otur, bu taýda da ýanky telewizora çykyp, kaşan nemede han ýalak, toltan ýalak bolup, biz gowy ýaşaýat diýip, özüm hemme jedem ýalan. Hani öten ýyl buğday planyny olup, bu çörek tapman diýor. O paýta planyny olup, bu çygyt ýagy ýok. Çygdy nirak gitdi, ýagy nirak gitdi. On toryan, on gurrun edýän adamym ýok. Şoň üçin bu gorku nemäni biz göwsüp geçmeli. Perwan. Başka nemämiz ýok. Bunu nädip göwser, onu bak gorkudur. Ýöne bunu türkmen usuly bilen. Gözlerim adamın pesleri. Şerefsiz, vicdansız, bi-gayrat, bi-namus. Ayal adamın üstüne barlar mı ne? Şular yalakada. Yani Türkiye'de de hatta şeyseler ayağından atarlar onu. Halk böyle linç eder. Adamlarda bir mertebe var, şeref var. Birek deme var. Bularda o da adam yok. Bu toruptur. Yani türmede şoda atlan hemmeceni öldürüyorlar. Yani o peridaçalar ben 7-8 saat peridaça olacak da. Ben yuvaştan koyuyorum şu ähli mekanizmini ayıp veriyorlar şu türme. Bu da aytaklar. Böyle 20. asırda şolar yalaklar edip bilen adamını dine
yakmalılar öyle bilemok devam etmelerini. Öyle yukarıdaki oturan hemmesin bilyen adam olmalı. Sebebi sen kuruyanın ustayda bilyen olsa o ayağın aşağındakini çokman bilyen. Gördüm ben 90%, 95% bilyen şu mekanizm şu kakasından konsultasyon kurulan mekanizm olmalılar. Evet, türbe takçısı da mı kakas? Adamlara korku indiriyorlar da. O köşede de borçlular şunun alak. Beyleki yerde de şunun alak. Onun bir alak yankı sulatları iymeyen maskalılar var da. Onların perişan. Onun musbatik korku diyorlar. Hani geday diyorlar. İşi yok diyorlar. Halk düşmanı bulur diyorlar. Onun propagandanın daşından mı veriyorlar? Ne daşından da Apalistan Erort Mehmet Börünler vardır. Ne çerez koy ne şu nemesine suat sağlanıp solun bir fikrine ayyan nemelerine deredik koy. Hem meclis bir nemesinden demediyendir. Bir değirmene su uyandırlar. Ne diktatura çörek veriyor. Bir topar adama. Hem daşında hem içinde hem görüşen olyanlara hem beyleklerine. Onun tane ağzıyal kalmırat. Ne doğrudan edecek olup uğradım da, doğru fikir ediyor. Düşmanım köpülür, beylekim köpülür. 30 yıl ben bu arada rolük çıkaran o da yoktu. Ne yapayım bunu çıkaryan rolük? Ya kalmırat bu arada koşkuyun çoğun yapıyorsunuz. Düğün dedim. He? Kalmırat. Soda. Bu ne ama bu adamlar hem mekşi ödleri yarak samtıktır öyle dünya bunu seyredi oturuyor. O Türkmenistan'ın içinde yeka bir roper var ellerine. O yani dezenformasyon işte başka hiç kimin ne dil hakkı ne söz hakkı var ne başka hakkı var. Yemetmeyelim. Ormanmalı deneme yok, mümkünçülük yok da. O şu YouTube çıkanca hem yerde şunu alaktı. Berde bir kanal var, otayda da bir var, ondan vesselam. Sen ondan öyde yengen bilen vuruluşaymeden başka yerde anlatacak adam yenim yok, düşündürecek. Onlar ondan üstüne kara döküp seni yemetecek mi? Ondan sen şov oluyor. Solun diyeni oluyor da. Öyle 30 yılına ben üstümde döküp görülür da. Şu sayede de 50-60 tane jurnalist var, Türkmen jurnalistleri. İstesen ben ağıtlar verir aydayım. Köpsem Apazistan erdi demek ya. Diğeri şu yalan ya beyle değer olaymasın diyelim var mı şunun içinde halburat? Barbamın öyle korkak. Olmadı. Ne için bolsun? Ay olan adın tutup olara reklam edip oturma taparağı böyle ya so yerde ustayda koyuyorum ben diyecek böyle adım var da ben ustayda halkın önüne pelvana açacak böyle. Pelvan peki emme atavalı Türkmen şuları yalak depte sorun var kendine görüyor mu? Ben ne bilyen ne uruşta uğruna aslık yıllarını so men ecem dademlerin bir topar maskalalar doğuna koşupturlar da eni görüyor musun? Bir kıyınçılıkta kömek eden için. O ne aterde doğun o koşuyalar Kur'an eline alıp ya şeyle birbirine doğulluk sözün aydıp doğullaşayan bulur. Yani kan doğunlarla ruhu doğun. Yani ustadın halkını burada da çok oluyor. Yani bana Allah Teala oğula vermedi bu dünyada. Yani şu seni görüp ben Allah'tan dilek ettim. Şular ya oğlum olsa ben onu hükümeti bir devir alırdım diye. Son için sen ben ruhu oğlum şunun şeyle sen ben hal murat kakı deysen ben sonun ez beğenip kabul ederim. Arkayın var. Arkanda dağ yal olup duran yani 2 tane ağın var. Hersi bir kanat bol. Ol hükümet emet parağın sözü var şerefsiz ne bilecek binamızın mangırçet onu öldür saplık bolunsan hem zadı pul bilen ölçeler canini bunlar adamda bir adam karşılık katlaşık bolup biler bir mertebesine hürmet koyup siylap şey o da atlar olur düşünene katı uzakta adamlar da eğer adam olayan vardı son için enim sen yakadarsın sen katı kendin arkanda duran
Yani yurda varanda sana el uzatacak, arkana dostluk elimi koyacak yigitler katı kendir endi baranda görürsün. Onun için hiç sen ama gögünüňi pes tutma, şular ýaly hökümet sürünüp dur dip. Şo aňyrky hökümet aýdýan şu taýda, sen sürünýän şu taýdaky naçar zenanyň men aýallaganym şo. Hasap edaýyn Halmura söýüniň maşgalasyna sürünýän diýdi. Hasabym borsaň. Yani haýsy golaňyz bilen esdän bolsaň şon şeýdi besdiň. Ýeýesi adam ýok. Yani biz eýesiz galan halk bolduk. Şu iki sany diktatoryň ýöreden siýasatynyň netijinde. Biz bir agzy bir millet beş ýanky welaýatyň bir dogan hemmemiz bir toprakda öňe ulan. Ýöne biziň aramyzda agzalalyk saljak bolup ýöredilen siýasat şu 28 ýyllar. Netijesini görüp otyr. Ýöne sen nesiliň ýetişdi şu mahal. Pelwan. Olar sizin nesliniz bize o öňkü bolan zatlara ýol bermez diýen mende ullukan umyt bar. Şolan bolar inşallah. Men bar aýtjagym şol. Çoğun kuğun özüme şular ýalyk özüme sowgat etdim meni. Sağ ol. Şonay diýdim. Sağ olun. Almurat kaka sağ olun. Hormatyňyza. Sağ ol. Ay berekella. Berekella. Näçe weleme. Bu ýeňe daýdan ogully bolduk diýip hawa. O da begenermi. O dasynda kan sen balaýasyň menden soraýar eýýär. Aktıklama çelli. Şu sözüne düşünmese de özün gördüler de saparağı öyle neden çıkışlar. Ve yemediye baba diye sular ya Türkmenlerin bari konu ya sorulur için. Elbette var değil. Ne yapsın yok. Onun için sen böyle de sen bizim öyle adamlar. Yine görüşürüz nasip olsa hemen bilelikte. Nasip olsa. İnşallah. Nasip olsa. Benim Almurat kaka menem begenýän şu umydum ödemok. Gelecekde nasip bolsa go Türkmenistan olar. Sapara aýdyşaly ilki bilen iň ulardy mana şu yer su reformasy geçirip bilsek. Umydum gatyly näme heýejanymy goýamok. Nasip bolsa. Ondan tuğulama yaşlan içinde de zenanlamızam erkek oğlanlarım hemmesi tuğulama çıkış başladılar. Seslerini duyurup başladılar. Bununla biz saklap bilecek hiç bir adalatsız adam bolup bilmez. Biz adalatımız bilen şan şöhratımız bilen yani gururumuz bilen bunu alıp çıkarsın nasip olsa. Ya netip pelwan. Hava. Ağzından Allah açsın. Nasip olsa emmamiden barar diyordu. Taparağa ya şunu ir otorya deyip aytma sebep o tayda da tort pişirip karası oturan adam eken. Ya Halmurat. O Ursat bersen Halmurat kaka doğumunun öğlenen yine bir tapar kutlalı. Pelwan. Senem beni gatyn emetme. Sen saýanda biz eýem şöhratly adam bolduk. Sen saýanda. Sen wiýany 28 000 30 000 adam seredipdir. 4 gün içinde. Näme Halmurat kaka müştaýda doğru vermek istedim. Haber. Haydi verne. Buyur Pelwan. Näme öňler gellik äreýdi filan işleşädiňiz şolny siziň etýäňizde garşyrak sözler aýtdy ol näme üçin beýle diýdik ha. Bilemok, dinlemok Pelwan. Mene ýanky Halmurat kakama soradym da. Halmurat. Bana ver ýaryk. O ýemme o soraga men jogap beren Pelwan. Ýemme men geldik äreýdi bilen 3 ýyllap şolan açan saýty bar, sahypasy ýanky Türkmen Yurt TV diýip. Şo taýda arkalaşyp işleşdik. Olaň ýemesi saýtynyň alyp barýan işi hukuk goramak bilen baglanyşypdy. Men başlamda da olar bilen aýtdym, men hukuk goraýjydan men siýasatçy diýip. Ýöne şol 2007-nji ýyldan soňra ýanky oppozisiýa hereketi ýatdy ýurdun daşyny. Şondan soň men
başardığımdan, güýjümiň çatdygyndan şu Azatlyk radiosyny çykyş etdim. Ta 2016-njy ýylda ýogalyýan nazaraga, ya 2015-e çeldi. 2016 men şumal anyk aýdyp berjek. Şondan soň o ýaşulym ýogalyk Azatlyk radiosyny şoň alyp barýan Elka onu işinden ayırdılar bahane bilen. Son onun alıp barayan bir Türkmen bir Iqbal diyen gepleşigini yatırdılar. Ondan sonra oppozisiyon tegelek üstolunu yatırdılar. Qaraz o tayda oppozisiyon pikir aydarlık ýagdaý şert bolmady radioda. Ondan sonra şu döwürden soň yarım ýyldan soň men pikir edýär gelli kar ýanky Türkmenistanyň Orsiýada çykan eken. Onun bäri Praga geldi. Ine şu taýda bile şol işleri alyp bardy. Ýani insan hukuklaryny goramak boýunça. Ýöne men oňa elmidam aýdyp geldim. Men ýani hukuk goraýdy, men siýasatçy. Maňa giňişlere auditoriýa gerek, men halk bilen günne aşy gürleşip durmaly. Ol bir hepde bir 3 minutlyk gepleşip ol gatydar bolýar, ondan ol diňe hukuk goramak bilen baglanyşykly. Ine geçen ýylyň oktýabryndan bäri men öz başlyk öz kanalym açyp ozal şulatlarymy 3 ýyl 4 ýyl ozal arzuw edip gördüm. Täp aýdan adamlar bar, ýöne bilmändiň. Men şu kanal nädip açmalygyny, onuň şu aktygymy öwretdi onuň. Şu YouTube'da nädip açmalygyny. Ine şu geçen ýylyň oktýabryndan bäri ahyryndan bäri 27-nji 28-nji oktýabrdan bäri açyp ine şu kanaly ine soňky 5 aý ine ýöredip geldi. Men geldi kariz bilen siyasi paylaşılmam yok, bölüşmem yok, hiç dadmam yok. Ol öz işi bilen, men öz işim bilen olur. O taýda hukuk goramak işini dowam etdirýärler, men bärde siyasi işlem dowam etdirýär. Men esasy zat men Türkmenistanyň halky bilen, ilaty bilen göni şu taýda gürleşip pikir alşyp bilýär. Iki tarapa da şumaha gidip dur habar bolardan gelýän soraglary men jogap berýär. Men soraglamy halk o taýdan jogap berip esas netijede de şol hökümet pijenmeli bolupdyr. Edýän işler var, etmeýän işler var. Hani taparagan diýip gelýän sözler var da, hökman adamlar açlykdan çykmak üçin gerekmeliyse enni urwan bolam horozyny sizin sesimizi diňläpdir, sizin aýdalaryňyz goý ekseller diýen bolýar diýär. Meýdanlaryň garasyna. Diýmek bilen biziň ýeňişimiz şu meselede. Ine adamlara diýjek bolýan zadym şol, men gelli kariz bilen hiç bir dava cencelmem yok, hiç de paylaşılmam yok. Beyleki oppozisiya dip özüm hasap edýärler bilen. Her kişinin öz ýoly, men aýtdym ogol başda. Biz ozal Türkmenistanyň taryhyny oppozisiya bolup 3 gözek birleşip gördük, 3 gözege çaşdyk, dargadyk. Sebäp aramyzda şol prezident wezipesi dur. Şo wezipe bolan üçin hiç bir topar ýa partiýa beýleki toparya partiýany gollamady. Özleri şol wezipäne gelejek bol. Ikarada da adalet bilen halk koydy. Men diýänim şol. Inni bu sapar birleşmek gerekke, hana Türkmen halkynyň umumy düşmany, hana şol köşkde oturarlar. Şolun karşısına her kişi öz bilen başaran işlerini etsin, göreşsin. Yurda baramızda men teklif edeceğim parlament respublikasy, parlament dolanurçy, olar prezident boljak bolsa koy öz tekliflerini etsinler. Şu günden öz programmasyny aýtdylar, halkyň öňüne çykyp. Men edýän teklifim şol olardy. Yani her kişinin öz ýoly bar. Men olan ýolyna da gatylşamak, işine de elinden baýdagyny alamak, agdymdan sözünüm, elinden tribunasyny. Biz bärde men öz sulhymy alýan, pikirim deň gelýän adam bilen taparaga bilen çykyş edip otyn. Günnelik yani onu men özüm haýşa çykardym 30 ýyl ýatyn taparaga halkyň şol ýaly ýaşul sen hiç onu öz tejribelerini aýdyp berdim. Onun tejribe bilen saklanyp bolýam. Hepde de bir geze geçipdik gepleşigi. Inni günne bir gezege maz bolupdy. Sebäp halkyň döwletiň ýagdaýy agyr. Şonuň taparaga düşünmeklik bilen kabul etdi. Inni olar saparaklyny ýanky ogry jumhuriyet hökümetiň batan tagmasy ýoklanak, bar bolsa ýekde çykarlar 4 aýyň dowamında. Şu adamyň garşysyna ýeke jenaýet üçin fakt getirip goýsunlar, o tirde emmämiz sered. Ýok. Dilleri gıysa sebep fakt yok. Inni tapyan bahanalary diýenler şu Harmırat Soýun parlamente gelecek, taparak kıyıfım prezident edecek, premier edecek misiniz? Aparadan ödeydi, o timden şu yurda barcağında premierliğim gerekken.
Näme bahana gözleýärler hemen düşünüp bilemem. O parlamenta da saylanmak üçin ilk baştan bir halktan bir bölekden sen deputat saylanmaly. Onu sen halk götürmeli. Götürse sen deputat. Ondan sonra parlamenta baranda parlamentakiler sen anamadı prezidentime saylanmaly. Olaryň götürse. Sen sonra prezident bolmasa olam yok. Şu görünler edýän zatlar galwa. Hiç asan halkın sinagyndan geçmedik adamlar. Bular saylawyň nämedigini bilen, halkyň nämedigini bilen. Şoň üçin şu görünler orta çykýar. Ene soraňa jogap beribildimmi? Ýok, men onçasyn biljekden. Ýani şular ýaly men hiç kime ýamanlygym ýok. Biziň umumy hana düşmanymyz, halkyň düşmany hana şol hökümet başarsalar şoň garşysyna göresdirler. Başarmasalarym otursunlar. Men ilim bilen işim ýok. Men öz ýolum bilen 30 ýyl şu ýoldan gelýän we ömrüm otur inşallah şu ýoldan gider. Zorlugy oturdy. Bärde men gujoklaşyp biri bilen iş etmeli adam da. Her kişi öz işini etsin. Vesselam. Almurat kesik gelýär, bilmedim mikrofonu goloymy, näme? Berwan mene diňe ýeňen partiýasynda o başlyk men ornwasary. Men padise ýermem şotaý, apadise ýermem şotaý. Ýeňen ruhsat bermese o ekrana da çykamok. Şotaýdy, başga neme dedel. O da 17 kän menki adyrak, 55 menki 45. Türkmenistana gitmelen bolsa 50 aldyrmasa men Şotaýda galýan, çekerim ýok. Meňine bar siyasi nemem şol. Ýa-ni ben ullokan nemem ýok. Ýok görmem şol, forogmam şol. Hemme dağıtmam şol. Ana. Doğru. Almurat kaka sağ olun beren cevaplarına sapara size de. Bolya Şotaýda Almurat kaka gitjek bolýarmy ya? Hawa men Şotaýda garaşyp oturlar. Bir topar adam men aýtdym men şu dostum var wazip dip barik gelip otursun senin ýanyňda. Bolýar Almurat kaka. Bolyan adam sağ olun Şotaýda tamamlaýaly pelwan. Bolar. Tamamlaýar. Sağ olun, sağ oturun. Hawa sağ oturmana sağ olun. Aydan gutlaw sözleriňiz üçin inneki gepleşikleri çeldi. Sapara sağlykly görüşýär. Sağ ol.